Biz bugün 84-nji litseyde qonaqda. World Skills bäýgesiniň munisipal etapynda 1-nji urun ýaglagan Ýusupowa Aýgül bilen ängeme gyrga kildik. Aýgül bizniň 8-nji synyf okuwçysy. Şulay bit. Aýgül, biz seni şyn köňlebizden elege jiňiňiň bilen gutlaýbys. Hemme süýlep uzaly bizge elge konkursynyň maksady niden ibaret idi eken? Bu çempionat profesyonel Professional okuwçylaryny okuwçylaryny östürүү hem olaryny jelep etýärmi? jelep etүү maksady boldy. Maksadynyň uýuşturuldy. Ýagşy. Çempionatda ýaş şeklewleri bar idimi? Biz 14 ýaşlyk balalar 14 ýaşdan alyp, eými? 14 ýaşdan alyp 16 ýaşga kadar 16 ýaşga kadar aralygynda balalar çygyş ýasay alaýdy, şulay bit? Aha, ýagşy. Mundy beýgelerde maňa kadar gatnaşkanyň bar idimi indi? Bar idi. Gatnaşkanyň bar idimi? Demek bu seniň birinçi gine beýgin, hem birinçi gine jiýegiň tügül, şulay bit? Aha, ýagşy. Çygyşyňda nindi temaga hem nindi tilde ýaktyrdyň? Süýlep uzaly bizge temasy nindi idi? Темасы преподавание музыки в школе. Nindi tilde çygyş ýasadyň? Rus tilinde çygyş ýasadym. Demek eli konkurs rus tilinde bar, diými? Sen ýokka gana mekdepde muzyka okutu temasyna çygyş ýasamagansyndyr, şulay bit. Munyň sebebi de bardyr belki. Özüň muzyka bilen, ijat bilen gyzyksynasyňmy? Gyzyksanam. Oşaýmy, şogullanasy? Oşaý. Aha, ýagşy. Belki ele nidir sengat mekdebine de ýüriýsiňdir tügereklerge? Men jyrlaýym, äzrek kine beýim. Aha, demek sen bizniň ijady gyz däl, şulay bit? Aha, ýagşy. Eligi beýgede äzirlengen wagtda diýip aýtdygyndämi? Seňe kimde bolsa buluşdymy? Kim äzirledi seni bu beýgege? Meni pedagogik kiliyeti äzirlendi. Pedagogik kiliyet äzirledimi? Litsey isiminden, litsey isiminden. äzirledi. Aha, ýagşy. Özüňni şuşu beýgede jiňermi diýip ulagan idiňmi? Men aladym. Ulagan idiňmi? Özüňe şangan idiň, şulay bit? Aha, emine senden de ýagşyrak çygyş ýasawçylar bar idimi? Tagan bir kız boldy, Diana isimli. Ol da birinci urun boldy. Ol da birinçi urun aldy. Tagan indirek temalarga çygyş ýasadylar eligi proýekt asasynda. Çygyşlar şulay boýtak bolgandyr, eými? Köp gene çygyşlar bolgandyr, ýagşy. Kileşekde de mundy beýgelerde gatnaşyrga isebiňde barmy? Bar. Men bar. Belki tagan da bir konkurs görünüp turadyr kileşekde ýokmy? Mektep kulem beýgeler uýuşturyla turgan konkurslar. Demek seniň el alga tabada gatnaşyrga isebiňde bar, şulay bit? Ýagşy. Mundy aktiv turmuş alyp baru okuw prosesine gamaşalaýmy seni? Nindi bilgilerge bilim alasyň sen? Men 4-lege okuým. 4-lege hem 5-lege okuým. 4-li hem 5-li bilgilerini okuýsyň, eými? Ha, demek barysına da jetişip barasyň. Mene bu konkurs bitinde bu çempionat şolly pedagogika kiliyeti bazasynda uýuşturuldy, şulay bit? Belki kileşekde senden şunda okurga kirişsiň, uylap garaganyň bolmadymy bu turda? Uylap garagany bar idi. Lekin men barmaýym onda. Barmaýsaň. Barmaýym. Başka okuw ýurtynda söýleýäşäň, şulay bit? Ele bilgilimiň hali kim bolarga tilegeniň? Nindi professiýa söýleýäşäň? Bugün eli ýok. Lekin men türli professiýalaryny garaým. Baka sen el izlenýärmi? Ýagşy. Tagan niler bilen gyzyksaň eken Aýgül? Demek sen jyrlysyň, beýissiň bizniň. Mektepden tyş konkurslarda gatnaşasyň, şulay bit? Ýagşy gana bilgilerge okuýsaň. Hemme jitedir deýin, şulay bit? Ýagşy, big zor rahmet seňe Aýgül. Biz seňe kileşekde de oňuşlar tileýbis. Rahmet. У нас из 2